Geçen hepde soňra internet petiklemeleri hassa güýçlendirildi. Ozal işleýän birnäçe virtual şahty torlar VPN'ler soňky 3 gün bäri ýyly-ýyly petiklenýär diýip Gunubatar Balkany welaýatynyň bolan birnäçe ýaşaý diýär. Türkmenistan internet urgamy bir häkimet gödäwçiligi astyna saklanýar. Köp sany maglumat çeşmeleri petik astyna galýar. Adamlar internet torunun köplençdiňi VPN'ler arkaly päýtgelçilikli peýdalanyp bilýärler. ExpressVPN, SuperVPN, ShadowSox VPN ve Jump VPN ýaly ondan owrak VPN hyzmaty petiklendi. Bu VPN'lerden töleksiz peýdalanyp bolýardy. Deyip Balkany ulanjay diýär. Adatyk radiosynyň habarçy Sevit merkezine bir wirekden işleýän VPN sorayan adamlara has köp duş gelinip başlanan onaýdýar. Türkmenistanda azat medeniýet teristleriniň web sahypalaryna diňe şular ýaly hyzmatlaryň üstü bilen girip bolýar. Bu ýurtda garaşsyz habarlar beýlede dursun. Hatda howa maglumatlaryny çap edýän saytlaryň hem petiklenýän pursatlary bolýar. Deyip yerli ulanjylar aýdýar. Mundan 2 ýyl çemet ol diýip Birleşen Ştatlarda ýerleşen Maryland hemde Chicago Üniversitetleriniň birlikde geçiren barlaklaryna Türkmenistanyň çägine 120 kommunyň gowrak web saytyň petikasyna saklanýanyny anyklany. Petikli saytlaryň tas 75 götürmen gowragynyň habar saytlary, VPN hyzmatlaryny hödürleýän sahypalary, güýmenje saytlary, gözleg motorlary, biznes sahypalary, online sowda guralary, sosial torlar, uşlary meňdeş beýleki maglumat çeşmeleri bolanyny anyklany. Türkmen häkimetleri bu ýurtdadyň milli ahlak kadalarına gavat gelmeyen maglumat çeşmelerinin şeride terrorçuluk oynayan web saytların petiklenýänini aýdýarlar. Ýurdun çägine girmeklik gadagyn edilen saytlaryň hatarına Facebook, Instagram we YouTube ýaly iri sosial media torlary hem bar. Öňkü ýyllarda geçiren barlyklar bu ýurtda BBC, Reuters we Deutsche Welle ýaly halkara habar ferişteleriniň web sahypalarynyň hem petikasyna saklanýanyny anyklady. Adatyk radiosynyň web sahypasy hem Türkmenistana gadaganlykda galýar. Okuýjylardyň virtual şahty torlaryň üstü bilen bu maglumat çeşmesine girip bilýärler. Radionyň web sahypasy ulanjylara töleksiz iPhone VPN goşuntusynyň çilgisini hödürleýär. Balkana watdy ýaşaýjylar soňky 3 günden gowrak wagt ber internetiň tizliginiň hem epetli hayallanyny aýdýarlar. Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmada bolan bir ýerli aragatnaşyk künermeni virtual şahty torlara garşy häkimetler tarapyndan bat berilýän nowbatdaky görüşüň sosial torlarda döwlet ýolbaşçylygyna garşy ardy şikayet videolarynyň sanynyň artmagy bilen düşündirilýänini aýdýar. Halk arasynda YouTube, TikTok ýaly saytlar arkaly arkadagy we onuň ogluna ardy şikayet bildirip düşündirilýän videolaryň sany artypdyr. Deyip aragatnaşyk künermeni aýdýar. Yerli finçler Türkmenistana döwlet ýolbaşçylygynyň internet ulgamyna paýlaşylýan video ýüzlemeleri oňyň garamaýanlyklaryny aýdýarlar. Virtual şahty torlar petiklenip internetiň tizligi haýallaýan mahaly Gunubatar welaýatyna bolan ýaşaýjylar Horjun TV ýaly petiksiz işleýän video platformalaryň ýaýlymlarynyň hem kynaşanyny aýdýarlar. İnternet tizligini barlamak boýunça speed test ulgamynyň 2025-nji ýylyň fevral aýyna täzeden soňky barlaklaryna görä Türkmenistan fiksirlenen internetiň ýagny öý internetiň tizligi boýunça sekundda 3,78 megabit sekund tizlik bilen barlygy geçirilen 154 ýurdun arasyna 153-nji oruna ýerleşdirildi. Soňky barlyklarda Türkmenistan mobil internetiň tizligi boýunça çap edilen sanawa goşulmandyr. Mundan da Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk karhanasy 2023-nji ýylyň fevralyna şahty taraplar üçin fiksirlenen internetiň iň ýokary tizligini 6 megabit sekunda çykarypdy. Ýöne bu üýtgeşmelerden soňra hem öýlerine internet çekdiren raýatlar tizligin wada berilenden juda haýal bolanyny aýtdylar. Bu aralykda Adatyk radiosynyň habarçysy virtual şahty torlara garşy alınıp barlayan görüşüň fonuny Balkany welaýatynyň ofisleri we dukanlara oturdulan video kameralaryň hem sökülüp başlanan onu habar berýärler. Bazarlarda, dukanlarda we ofislerde oturdulan video kameralar häkimetler tarapyndan sökülüp başlandy. Şeýlen jamlaryň daşary ýurtlar tarapyndan eçalyçylykda ulanylýan bolmagy mümkin diýen pikirler ileri sürülýär. Şeýle kameralar oturdulan dukanlara we ofislere uzak aralykdan internet üstü bilen tomoşa edip bolýardy. Deyip Balkanyny çeşmeýär. Adatyk radiosu Türkmenistanyň virtual şahty torlara garşy görüşüň güýçlendirilmegi, internet tizliginiň haýalladylmagy hem de ofisleri we dukanlara oturdulan kameralaryň aýyrdylyp başlanmagy boýunça ýerli häkimetlerden resmi tesbir alyp bilmeýär. Insan hukuklaryna goraýy halkara guramalar Türkmen häkimetlerini internet urgamyna elýeterligi berk çäklendirmekde tanqidleýär. Internet çäklendirmelerine garamazdan resmiler soňky ýyllarda ýurtda sanly ulgamlaryň östürilýändigini, dürli pudoklaryň digitallaşdyrylýanyny gaýtalýar.
Türkmenistanda talançylygyň ýene bir görnüşi ýaýbanlanýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary tölek terminallarynyň hususanda mobil telefonlarynyň töleklери üçin niýetlenen awtomatlaryň döwlüp içindäki pullaryň talanmagyna degişli soňky wagtda bolan wakalar barada habar berýärler. Türkmenawatda mobil telefonlarynyň hatabyny doldurýan awtomatlara oğurlar tarapyndan edilýän hüjümleriň sany artyp başlady diýilip Lewaply çeşmeleriň 1 aprelde beren maglumatynda aýdylýar. Türkmenawatyň polisiýasyndaky çeşmäniň sözlerine görä şeýle jinaýatçylyga baş goşýanlaryň tas ählisi 14-17 ýaş aralygyndaky ýigdekçiler olar terminallardaky pul almak üçin elektron gurallaryny ulanýarlar. Azatlyň habarçysyna ma'lum bolan ýagdaýlaryň biri 16 martda şäheriň Bahar etrapçysynda ýüze çykypdyr. Ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri mobil telefonlary üçin tölegi geçirýän awtomatyň 15 ýaşlaryndaky oglan we onuň ýaşdaş egindeşleri tarapyndan döwlenligini gurrun berdi. Sağlar kameralarda ýüzüniň suraty galmaýaly, ýüzüne ýaglyk ýa-da medisina maskasyny dakanypdyr. Olaryň kellesinde kepkalary bardy. Diýip polisiýadaky çeşme aýtdy. Bu çeşmäniň sözlerine görä ýetkinjekler tölek terminallarynyň içindäki puly almagyň ýörüýte usulyny tapyp elektron gurallaryny edinipdir. Oglanlar awtomatlary döwmek üçin ýörüýte radio elektron awdal ýasapdyrlar. Nireden we nädip bu awdaly oňordyň diýip sorulanda internetden tapdyk diýip jogap berýärler. Dip çeşme gurrun berdi. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä şeýle terminallar şäheriň her iki etrapçysyna biri işleýär. Türkmenawadyň 15 sanly kiçi etrapçysynda 7 golay terminal bar. Olarda diňe mobil telefonlar üçin tölegi geçirip bolýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan ýene bir çeşmäniň sözlerine görä awtomatlara hüjüm edýän ýaşlaryň aglabaty madde taýdan gowşak maşgalalardan olar yetim, yarım yetim ýa-da olaryň enatasy alkogol hastalary diýip çeşme belledi. Polisiýadaky çeşme terminaly talamakda şüphe bildirilip tutulan ýetkinjekleriň biri bilen geçirilen gurrundeşlik barada Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Ondan ogurlanan pullary näme etmekçi bolduňyz diýip sorulany. Ejem pul getirmesem öýe salanok. Ondan başga da menden 3 ýaş kiçi uýan bar. Bazarda ýük taşap edýän gazanjym ýetenok. Ondan başga men hem beýlik çağılar ýaly telefon edinesim gelýär. Oňa egineşik edinesim gelýär diýip jogap berdi. Diýip polisiýadaky çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan polisiýadaky çeşmeler şäheriň mobil telefonlary üçin tölegleri niýetlenen terminallarynyň ogurlanan pulun mukdaryny anyklaşdyrmadylar. Türkmenawadyň kanun goraýjy edaralarynyň resmi görnüşde maglumat alyp bolmady. Azatlyk tutulan ýetkinjekleriň soňky ykbalyny we olar babatynda görülen çäreleri anyklamaga tynanşýar. Yerli kanun goraýjy edaralardaky çeşmeler tölek terminallarynyň talanmagy bilen bagly ýagdaýlaryň öňüm bolanlygyny emma soňky aýlarda olaryň sanynyň esli köpelenligini bellediler. Olaryň sözlerine görä diňe bir Türkmenawatda 2025-nji ýylyň başyndan beri 10 golay hadisa ýüze çykypdyr. Soňky aýlarda ogurlyk hadisalarynyň köpelmegi şol sanda çağılaryň we ýetkinjekleriň ogurlyga baş goşmagy baradaky maglumatlaryň ençemeti peýda boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň ýylyň başyndan beri ýurdun dürli sebetlerinden beren maglumatlaryna görä çağılar köplenç dukanlardan azyk, öýleriň öňündäki goşlary we meçitlerden köwüş ýaly zatlary ogurlaýarlar. Şeýle de maddi kynçylyklary baştan geçirýän çağılar dilekçilik edýärler. Türkmenistanyň häkimetleri şol sanda kanun goraýjy edaralaryň wekilleri kanun bozmalary we jinaýatçylyklar barada gararsyz çeşmeleriň maglumatlaryny resmi görnüşde kommentirlemeýärler. Bu mesele ýurdun habar beriş serýetlerinde hem gozgalmaýar. Germaniýanyň Daşary işleri ministri Annalena Baerbock Kiýewa öňünden yglan edilmedik tapary bilen geldi. Ol Ukrainadaky ursy betetmek boýunça paraxçylyk gepleşikleriniň dowamında Russiýanyň uzogy çekmek taktikalарyndan äga bolmagy çağırdy. Wezipetinden gidip barýan German diplomaty Russiýanyň 2020-nji ýylyň fevralynda Ukraina garşy doly germle ursa başlandan soň bu ýurda 9-njy gezek tapar edýär. Ol Amerikanyň ýol başçylygyndaky ilerleýän gepleşikleriň arasynda Kiýewiň paraxçylyk lalasygyny baglasmaga taýýardygyny ynanýandygyny aýtdy. NATO'nun Daşary işleri ministrleriniň golaýdaky duşugynda biz Amerikan tarapyna Putinin ýygy çekmek taktikalarına boyun bolmaly däldigini aýan ederiz diýip ol 1 aprelde Ukrainanyň paýtagtyna gelenden soň beýanat bilen çykyş etdi. Baerbock'un beýanaty Amerikanyň prezidenti Donald Trump'yň egerde Moskwa
onun o kaçlykları betitmek başlangyçlaryny petiklese, onda Russiýanyň neft önümçiligini täze tariflary girdmek baradaky haýwatlarynyň ýanyna gabat geldi. Şeýle-de Trump, eger Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Washington bilen möhüm mineral teristleri boýunça ýalysygy baglasmasa, onda onuň uly problemalary bilen ýüzbe-ýüz boljakdygyny aýtdy. Ol seýrek duş gelýän magdanlar boýunça ýalysykdan ýyza çekilmäge tinanýar. Egerde ol muny etse, onda onuň uly problemalary bolar dip Trump 30 martda Ukraina prezidentini göz öňünde tutup çykyş etdi. Biz seýrek teristleri boýunça ýalysyk. Indi bolsa, ol bilýäňizmi, men ýalysyga täzeden garamak isleýän diýär. Ol NATO agzasy bolmak isleýär. Ýöne ol hiç açan NATO agzasy bolmaz. Ol muňa düşünýär dip Trump sözüne goşdy. 28 martda Ukrainanyň hökümeti Birleşen Ştatlaryň seýrek ýer teristleri boýunça deslapky ýalysygyny siljerýändigini aýtdy. Bu Washingtonyň şertnamanyň şertlerini bir näçe gezek üýtgedendigi bardaky media habarlarynyň arasynda bolup geçdi. Ukrainanyň ykdysadiýet ministri Yulia Sviridenko hökümet ýygnygynda eden çykyşynda Kiýewiň şertnama boýunça öz pozisiýasyny kesipleýändigini, ýöne kanun çykarjylaryň bu mesele baradaky pozisiýalarynyň diňe ýalysy kazanylyndan soň mälim ediljekdigini aýtdy. Ol sondan öň ýalysy kazanylmazyndan öň zeňmeçilik pikir alysmalarynyň geçirilmeginden ziýanyny boljakdygyny belledi. Ukraina seýrek duşan ýerasty minerallar bilen birlikde möhüm magdanlaryň uly bölegine eýe bolup durýar. Ýöne olaryň anyk muktary näbelli bolmagynda galýar. Seýrek duşan ýerasty minerallar gorunuş teknologiýalary, kompýuterler, smartfonlar we batareýalar ýaly enzamlar üçin zerur bolan soň olaryň gymmatyna ýokary baha berilýär. Ukraina we Amerika şu aýyň başynda Ukrainanyň möhüm mineral baýlyklaryny bilelikde özleşdirmek boýunça töwereklen şertnama baglasmak ýalysygyna geldi. Ýalysyk baglasmak oňa gol çekilmegi bardak tagallalar 28 fevralda Aktamda Trump bilen Zelenskiň arasynda dören gyzgylyňly çekişmeden soň başa barman galdy. Şu aralykda 30 martda Trump eger prezident Vladimir Putiniň Ukrainadaky ursy soňlamak ugrunda edýän tagallalaryny bökdöýändigini duýsa, Russiýanyň ähli nebitine 25-50 götürünme çöründe gosmaçy tarif girizjekdigini aýtdy.